Vefdu muharibi. Derman mübarek 62. yaşta bulun vakıa. Serdar-ı alem rahmetul lil alemin ömrünü kıyınçılık bilen geçiren dünya gelinin narahatçılık bilen bişip Allah'ın terbiyetinin eteğine ulanan "Eddebeni Rabbi fe ahsene te'dibi." Muhammed Peygamber aleyhisselam aydiye men Hudayın terbiyetine ulalım diye. Allah beni edep verdi diye. Allah'ın edebini, Allah'ın terbiyetine ulanan Serdar-ı alem, şeref eyesi, izzet eyesi, ihtiram ve rahim eyesi, edebine, ahlakına, söynüklüğüne, cizzabiyetine, mehbubiyetine, mahlukta tek bulan büyük insan Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin 62. yaşına bulan vakıadan, bulan yağdaydan muharip diyen bir tayfa geliptir. Ey cemaat, tamam tarih kitaplarda aydanına şu tayfak näme diýse gaw. Tamam tarih kitaplarda şu tayfanı tarif eden ne şey diye okuyup bereyin. Vefdu muharib ve hum kanu aghlazal arab ve afaddahu ala Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem yevmel arzi alel qabail. Tamam tarih kitaplarda şunu aydıptır da. Şu tayfa ol Peygamberimiz Mekke'de adamların üstüne aylanıp ey men peygamberdirin, ey men kefim bir kulağasın da diýmeýärmi? Mekke-i Mukerreme'de şonu en ters cevap beren, en katı keplen, en kılıksız Araplan tayfası, en pis cevap beren tayfa şu tayfadı diýär. Oturayt, haňa näme? Aňyrdygy yok bol ya bir zat men bu barada son Resulullah tarapkan aýtmaýyn ýöne gowy düşünükli bolmadan çürüýmay diýen keş taýfaň aýdan kefide. Tarih öýde näme diýär? Ey hamana, ey hakyllylar, ey ýaş oglanlar. Hamana Mekke'de Peygamberimiz aýdypdyr da, ey musulman bolun, ey men Allah'ın bendesi, birje men kefim kulak asaň da diýenmiş da. Hamana şol bir 100 nefer ya 1000 neferin arasında kalmalı da. Emme Allah Taala'nın buyruğunun eteğine olansan tarihte yazılıp dünya sabit bolupty. 1430 ýylyň töwreginde gelip Türkmenlerin arasında da gurrun bolupty. O gurrundan da ýene geçeýli. Iň taýfalan gylyksyzmyşdyk diýip aýdýar da şunu. Gelip Peygamberimizin mübarek huzuruna gelipdirler. İmanın eteğine, Allah'ın huzuruna şu dünyada gelmesen kabrında girmeliler. Çaren yok. Bunlara bir her hal nesip bolupdyr Resulullah'ın ömürleri baka, akbir toforlarda öllahim ondan mehari. Bunlara nesip bolupdyr da. Tayfalan en ters cevap bereni. فَجَاءَ مِنْهُمْ عَشَرَةٌ 10 nefer olup kelipdirler. Ya Resulallah, biz öz kavmimizin tarafından geldik, sana iman getirmeye geldik, biz Müslüman olacak deyip elhamdülillah imana giripdirler. Hazreti Bilal, men Arapçasını okuyamayın, vakt teberrikrek yerini okuyorum. Hazreti Bilal'la bilen naharlarını, akşamlıklarını, ertiliklerini getirip berýänmişdik. Mihmalları da Hak Resulullah'ın derman mihmalları oldu da bilen. Ohum bir gün öýle namazdan soň Peygambercan Resulullah aleyhisselam derman wagtyny şolara goýupdyr, öýleden ta ikinäçili şolaryň arasynda oturjak diýip. Onun bilen aralarına hamana bir mihman gelýär, öýleden ikinäçili, ikinden soň rahmetçili bir çaýyň maşynyna oturulşy ýanyk Peygamberimiz aleyhisselam bilen ýanyna oturmakçy bolýar. Fa'arafa rajulan minhum فأبداه النظر رسول الله صلى الله عليه وسلم هم oturup gurrundeş bolupdyka
Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam şolun birini gözläp sine diýip durupdyr, sine tipdir. Gözläp tanypdyr. Şo Mekke'de 10 ýyl 12 ýyl mundan ozal ters jogap beren adam oty. Ey cemaat, Peygamberimiz tanypdyr da. Şonu gözläp durupdyr, şol adammy, şol adam dämiş diýip. Ey cemaat, Peygamberjan tanypdyr da. Gözläp durupdyr. Oğlum ol adam keenneke tevehhemteni ya Resulallah. Ya Resulallah meni bir mukadip gözleýän nämesin men kan gözlediň diýipdir. Tanıyjak bolluňmy ya tanydyňmy bir zat ýadyňa düşýär hewre sinat ýaň diýipdir. Qala sallallahu aleyhi ve sellem laqad ra'aytuka. Resulullah aleyhisselam aýdypdyr, men seni ozally görüpdim diýipdir. Men seni ozally görüpdim diýipdir. Ki Peygamberimiz aleyhisselam daqiq bilwati haçan görülýüni ýaxşy ýadyna düşdi, häzir aýtmandy. Ya utandırmacak bolup aýtmandyr, her häzir aýtmandyr. Men seni ozal görüpdim diýipdir. Oğlum ol adamyň öz keplemäne durupdyr. Ey wallah, laqad ra'aytani wa kallamtani wa kallamtuka bi aqbahil kalam wa radadtuka bi aqbahir rad bi ukaz wa anta tatufu ala an-nas. Allah bilen ant bolsun hawa ya Resulallah. Men ne ýadyma düşýär? Mekke-i Mukerremede sana hiç arka ýokdy. Sen bir döwlet gurup bilmänniň, bir zor tutup bilmänniň, ayak gurup bilmänniň. Oşonda sana arka ýokdy. Oşonda meňe gelip men ýüzüm gözläp keplediň biziň taýfamyza, biziň kawmymyza. Oşolun içinde iň gat kepleýän adam men bolupdym. Ýadyma düşýär ya Resulallah diýdim diýe. Ters kepleýän men boldum. O kaz diýip bir olakon bazar varmış. Şo bazaryň içinde ya Resulallah diýipdir. Ve ente tatufu alan nas. Oğlum bizden turup o kavme vardyň, o kavmdan turup o kavme vardyň. Kur'an okuyup berer, Kur'an okuyup bererdiň, öz peygamberdiňi aýdardyň. O şu bernamalar, derman bernamalar. Oğlum Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdypdyr, "Naam, hawa diýipdir, şu kepleşemiz ýadymda" diýipdir. Oğlum aýdypdyr, "Ya Resulallah, men gat kepleýänim" diýipdir. Dogurty şolun içinde de iň ýüregim senden daş, şo kawmyň içinde iň ýüregi gaty mennim diýipdir. Şo kawmyň içinde senni ýokuşwurýan mennim diýipdir. Elhamdülillah inni iman yetirdim. Elhamdülillah inni musulman boldum. Inni utanýan aýdan kepleme. Maňa dua et ya Resulullah, Allah men günälerimi geçsin diýipdir. Ya Resulallah, men ýanymda bir tofar adamlar bardy. Olar sana iman getirmäke, sen ýanyňa gelmäke dünýeden geçdiler diýipdir. Şol sana iman getirmediler, o soňramda şo durşuna geçip gitdiler diýipdir. Fa ahmadullah taala allazi abqani hatta saddaqtu bika. Allah'a şükür etýän men galym sana iman getirdim diýipdir. Faqala sallallahu aleyhi ve sellem inne hâzihil qulûb biyedillahi azze ve celle. Aham Resulullah aleyhisselam aýdypdyr, qalb, yürek, Arap adyna qalb takypdyr. Her lehze, her ýaňa mungalip bolup duransyň. Ey cemaat, yürege Arap näme diýär? Qalb diýär. Qalb. Her lehze, her ýaňa mungalip bolyp tuda. Öwürlip tuda. Rişe logatyty şoda. Mungalip, öwürlip tu, düňdörlip tu, agdyryp tu, her ýaňa gidip Resulullah aýdypdyr, qalb Allah'ın elindedir diýipdir. Allah'dan iman sabit dursun diýip dilemeli boljak. Hudaya, Allahümme ya musabbitel kulub, sabbit qalbi ala dinika ve ta'atika. Ey qalblaryň eýesi bolan Allah, men qalbym imanna dursun diýip
Allah'dan dilemeli olacak. Yüreğine biderek fikirler, dünyanın ağramı düşenine, algı vergiler köfelenine, ya bir kıssagla düşenine, ya heley fitnesi, şehvet fitnesi, şehvet afeti alacak bolanına, ya dünyanın hoşgözerani ihtiyada düşenine, hem deyip din beyle ol ya deyip de imandan çıkamayın deyip Allah'dan dilemeli olacak ey cemaat. Kalbin içine her lehzele gelip duramamalı. Yönü fikriniz rahat bolsun, kalba düşeni bilen biderek fikri yüreğe düşeni bilen adam hiç dinden çıkyan neldir, günahkar da olyan neldir. Bunu qaymacak bellek koyun ha. Yüreğe bir zatla düşeni bilen Allah varada, Resulullah varada, kıyamet varada, Kur'an varada, onu şeytan oklayada. Emme şon diline getirip hava baş yüreğime düştüren doğru demek şu biderek datta. Öten akşam bir yaş oğlan geldi, bir danışçı oğlan Kumuştepe'den gelipti. Men danışgahda bir tor gurrunları eşdiyen diye. Ohum şu danışgahda oğludun eşdiyen sonra fikrim begat harap bol ya, imanım, Kur'an'ım, Müslümançılığım, namazım vardı. 2 haftelep fikrim kullen poluk bol ya diyeydi. Ya ohum o vara gelip ilunime gelip mescide gelip yine bireme koşuyen diyeydi. Şu yüreğe düşen kipler adamı dininden çıkarıyan neldir ha? Adamı kafir de etmeye, adam günahkar de etmeye. Doğru odul oturuşyan adamla menen kova adamla ben oturuşmalı. O öz yerine. Emme şuna allanıp şolun kefine havva verip de amalında yüze çıkarsan, baba deyip de dilinde oğruyunca içeriğinde ya daşarında çıkarsan şu yolun çıktığı da. Yönü yüreğe vasvas düşeni bilen ol vasvas adı üstünde on şeytan okluya. Men bu varada hadir duracak değil. Aham onlara da aydıptır. Kalp Allah'ın eline Allah'dan Hudaya imanım, imanlı dünyadan geçevereyinip dilemelidir. Vel İslam yecubbu ma qablehu minel kufr. İnni Müslüman mollunuz deyiptir. Müslüman molsa bir adam kafir kaiden günahları yuvilya rahim deyiptir. Elhamdülillah nur-i iman sana giydirilli. Eyni nur-i iman bir evin maşyalı, eyni evin maşyalı giydirilip üstüne koyuluyada. İman nuri giydirilli. İman nuri giydirilli. Ey cemaat, indi bir kavim Müslüman mülk ediptir.